Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň dinleyijileri. Siz Ata Watan Türkmenistan Halkara jurnalyna yerleştirilen arheolog taryhçy Bäşim A. Nurwanowyň makalalar toplumundan Beýik Selçuklar döwletiniň taryhyndan Selçuk döwleti döredilýä we Muhammed Togrul wegatly bölümlerini dinlediňiz. Häzir bolsa Mälik Şanyň hökümdarlygy atly bölümni size ýetirýäs. Mälik Şa öz şalygyny özüne garşy gozgolan turdan Kaka tarapyndan doganogluny Gara Arslan gowurt bilen gazaply sögüşler üstünde başlapdyr. Sebäbi Gara Arslan ozalky Sultan Alparslan wepat bolandan soň tagta dalaş edip goşunlaryny Omandan we Kermandan Reýe tarap türüpdir. Gara Arslan Sultana şeýle ýüzlenipdir. Men uly doganyň. Sen bolsa kiç ogul. Men doganym Sultan Alparslanyň baş mirassary. Sen däl. Muňa jogap hökmünde ýaş sultan dogany miras däl. Eger ogly bar bolsa diýip ýatdyr. Gara Arslan esasan Rey we Kermanyň arasyndaky oazislerde oturýan türkmenleri bil baglapdyr. Emma sultan wagt ýetirmän çäreler geçiripdir. Ýagny türkmenleri 500.000 altyn dinary, geyimleri we ýaraglary ugradypdyr. Görünüşi ýaly türkmenlerden sultan hökümetiniň az gorkusy bolmandyr. Gara Arslan öz kabyladaşlaryna daýanypdyr we gemedanyň goloýuny garşydaşlar çaknyşypdyr. Netijede sultanyň goşuny türkmenliň beýtaraplygy saklaýanlyklar sebäpli ýeňiş gazanypdyrlar we Gara Arslan jezalandyrylypdyr. Rehimsiz garşydaşdan üstün çykylandan soň sultan garyplar we derwişleri sadaka paýlapdyr. Zynnannaky bennileri boşadypdyr. Şo bir wagtyň özüne doganogluny Gara Arslanyň nesillerine Omany we Kermany gaýdyp beripdir. Balx we Tohorstany dogany tekeşe bagşlapdyr. Ol hakykatdanam örän rehimli, ýüregi ýuka sultan bolupdyr. Sultan Mälik Şa türkmen kabylalaryna ananypdyr hemde daýanypdyr. Ol türkmen meýletin goşunyny esasan Misirň haliflaryna, boyun egmedek Arap begdadalaryna, Bizansiýallara we Haçparazlara garşy görüşde peýdalanypdyr. 1070-nji ýylda Sultan Ahtyz ibn Uwaq al-Harizmliniň baştonlugyndaky meýletin goşuny Siriýany basyp almak üçin ugradypdyr. Ahtyz Palestina çolup giripdir. Ramlany eýeläpdir we 1076-njy ýylda bolsa Damaska barypdyr. 11-nji asyryň 80-nji ýyllaryna Siriýada we Irakdaky harby ýürüşleri asly gaý kabylasyndan bolan Artyk ibn Eksik işen gatnaşypdyr. Bu türkmen serdarynyň nesiller soňlugyna Merdinne, Hiskayfda, Amitda, Harputda Selçuklary garaşly bolmady. Türkmen Artyklar döwletini döretdiler. Mälik Şanyň aýaly Terken hatyn. Mälik Şadan soň oň aýaly Terken hatyn, ýagny Celaliye hatyn, ýokary häkimiýeti öz eline aldy. Ol hazinadan altyn we kümüşi, gymmatbaha sowgatlaň hasabyna emirler serpaýlap özüniň 4 ýaşly ogly Mahmudy gollaw döretdi. Bagdad halifi mejbur ýagdaýda Mahmudy ýokary hökümdar hökmüni tasdiklady. Celaliye hatyn we oň weziri Täç al-Mülk Isfahana merhum sultanyň beýleki ogly 12 ýaşly Berkyaryn bolýan şäherine ugrady. Terken hatyn öz goşuny bilen Isfahana girdi. Berkyaryk bolsa özüne wepaly gulamlar bilen Reýa tarap gaçdy. Berkyaryň töweregini özleriniň gelip çykyşlary boýunça asyldady bolmadyk. Ýöne şöhrat parad we häkimiýeti, baýlygy tarapda daýan emirler, şeýle hem merhum weziriň Erguş tarapyndan baştonluk edilýän tarapdarlar jemlenipdir. Berkyaryk Reýiň reisiniň işen gatnaşmagyna sultan hökmüni yglan edildi. Sultanyň ogly Berkyaryk. Selçuklaryň taryhynda ilkinji gezek iki ýokary hökümdar, Isfahana Mahmud, Reýde bolsa Berkyaryk peýda boldy. Bu şäherleň ikisi hem Eýran Islam Respublikasynyň ýerine ýerleşýär. Doganlar iki hökümdarlaryň atlary deň derejede anyny okulýan hutbalarda ýatlanlypdyr hemde olaň hersi dinarlaryny zikkeläpdirler.
Ýöne Seljuklar döwletine iki häkimiyetlilik uzak dowam etmändir. 1094-nji ýylda Berkýaryk bilen Jelaliýe hatynyň goşunlarynyň arasynda aýgytly sögüş bolup Berkýaryk ýeňiş gazanypdyr. Berkýarygyň 12 ýyllyk sultanlygy içki uruşlar, syýasy hileler, Begzadalyň ýokary häkimiýet üçin rehimsiz uruşlary we dawalaryndan doldurylypdyr. Ýaş sultany Seljuklar şanysliniň örän täsirli baş wekillerinden öz tagtyny goramakly kynşypdyr. Berkýaryň has gorkulu we güýçli garşydaşy Siriýanyň we Palestinanyň bir böleginiň hökümdary, Kakasynyň dogany täç et döwlet tutuş bolupdyr. Ol tagty eýelemek üçin imperiýanyň paýtagtyna Isfahana sürüpdir. Emma 1095-nji ýylyň fevral aýynda 15.000 goşuny çympytyrak edilipdir. Galanlar bolsa Siriýa we Palestina gaçyrylypdyr. Seljuklar döwletine syýasy ýagdaýyň ýitileşmegi belli bir derejede günnägere haçparat ýürüýüşleriniň başlanmagy bilen baglydyr. 1097-nji ýylda Frank Reitzer goşuny Bizansiýalyň toporlary Seljuklaryň golundan Nikeýany we Konya sultanlygynyň bölegini aldylar. Haçparatlar kiçi Aziýa geçip Edessany we Antiohiýany aldylar we özleriniň ýakyn günnägerde ilkinji mülküni döretdiler. 1099-njy ýylda olar Ýerusalimy eýelep, Orta Ýer deňiziniň tutuş günnäger kenaryna ornaşdylar. Sultanyň ogly Muhammed Tapar. Sultan Berkýarygyň dolandyran wagtynda Seljuklar imperiýasynyň dargamaklyk prosesi güýçlenipdir. Ýagny imperiýanyň günnäger merkezi we günbatar vilayetleriniň aýratynlaşmagy başlanlyp, iki özbaşlyk döwleti Horasan we Irak sultanlyklaryna bölünipdir. Berkýaryk şimdi Sultan Mahmud bilen sögüşip ýören wagtynda özüniň öwüý dogany Abu Şuje Muhammed Tapara ykta hökmüni Gence vilayetini beripdi. Muhammed Tapar howlukman Azerbaýjanyň häkimligini berkleşdirip, Arrany hem eýeläpdir. 1099-njy ýylyň göýdünde gaçkyk sultan weziri Muayyid al-Mülküň öjükdirmegi sebäpli goşunlaryny Berkýarygyň garşysyna sürüpdir. Harby serkerdelen köpüsi Seljuklaryň tagtyna täze bäsleşiň tarapyna geçipdirler. Muhammed Tapar derrew tagta geçipdir. Bagdad halifi bolsa oň adyna şol wagtda hutba okudypdyr. Ol halif tarapyndan maliýe taýdan gollanylyp, Qiyas et dünýä wat din unwanynam alypdyr. 1104-nji ýylda sultan tagtyna bäsleşilen ikisem syýasy statusy we olaň mülklerini kesgitleýän parahatçylykly şertnama baglaşypdyrlar. Muhammed Tapar Azerbaýjanyň we Arranyň başgada Persiýanyň demirgazyk günbatar vilayetlerini, Efrat derýasy boýunça vilayetleri, Mosul we Iragy alypdyr. Berkýaryk bolsa demirgazyk we merkezi Iranyň bölegini, Huzistany, El-Jazry, Mekke we Medinäni özüne birleşdiripdir. 1104-nji ýylyň şertnamasyna laýyklykda iki öwüý doganlar sultan nili batlandyrylypdyr. Ýöne ýokary hökümdar hökmüne Berkýaryk yglan edilipdir. Emma ol aradan çykandan soň beýik sultan unwany Ebu Şuja Muhammed Tapar'a geçmeli edilipdir. Muhammed Tapar beýik sultan hökmüne 1105-1118-nji ýyllarda dolandyrypdyr. Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň dinleýijileri, siz Ata Watan Türkmenistan halkara jurnalyna ýerleşdirilen arheolog taryhçy Bäşim A. Nurwanowyň Beýik Seljuklar döwletiniň taryhyndan makalalar toplumynyň Mälik şanyň hökümdarlygy atly bölümini dinlediňiz. Inniki sanymyzda bolsa, Sultan Sanjar hakyndaky maglumatlar bilen tanyşyp bilersiňiz. Okan Bäwul Kakaliba.